Türkmenistan'da gürülýän COVID-19 hadisalarynyň arasyna ýapylan bayramaly bazaryna çäklendirmeleri polisiýa eşikli we harby eşikli adamlar gödäwçilik edýär. Onda da myktasady kynçylyklardan ezir çekýän yerli ilat hususan bazar söwdegärleri we alyjylar etrap bazarynyň ýapylmagyna garşy çykýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna görä 31-nji awgustda bayramalynyň bazaryna vilayet we etrap polisiýa bölümlerinden köp sanly polisiýa işgärleri eltildi we häkimetler bazaryň ýapylanyny oglan etdiler. Ýöne bu duýdansyz çäklendirme satyjylarda we alyjylarda nägilelik döretdi. Munyň netijesinde habarçynyň maglumatlaryna görä asuda ilat bilen polisiýa işgärleriniň arasyna ýakalaşyk ýüze çykypdyr. Bazar satyjylar we alyjylar polisiýa işgärleriniň üstüne sürünipdirler. Netijede söwdegärler bazara girip öz haritlaryny satmaga başlapdyr. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä emele gelen ýagdaý sebäpli bayramalynyň etrap polisiýasy Marynyň vilayet polisiýa bölüminiň başlygyny arz edip halky köşeşdirip bilmeýändigini aýdýar. Munyň ýa-ni 1-nji sentýabr güni bayramaly etrabyna Aşgabatdan jemgyýetçilik tertibini goramak boýunça polisiýa bölüminiň işgärleri urudylypdyr. Olar bayramalynyň Sultan Sanjar köçesini, Galkynyş köçesini we 1-nji jaý toplum köçesini bekläp piýadalaryň we awtowluglaryň hereketini çäklendiripdirler. Köpçüliklüň çäklendirmelere garşy çykan yerli ýaşaýjylaryň arasynda habarçymyzyň maglumatlaryna görä 14 adam tutsak edilip bayramalynyň polisiýa idarasyna ekdildi. Milli howpsuzlyk ministrliginiň yerli idarasynyň bir işgäri paýtagtdan getirilen uniformaly adamlaryň polisiýanyň ýörügi togullugynyň işgärlerdigini aýdýar. Aşgabatdan baran polisiýa işgärleri ýokunç keseliň görülüp eşdilmedik derejede giň ýaýranlygyny oňa garşy goranmagyň wajypdygyny aýdyp yerli ilatyň arasyna bazara barmadlyk barada düşündürüş işlerini geçiripdirler. Yerli ýaşaýjylar keseliň öňüni almak çärelerini özleriniň goldaýanlyklaryny ýöne çäklendirmeleriň arasyna her hojalygy belli möçberlerde un, ýag, et, yaralma, sogun we iň bolmany her 10 günde bir gezek 100 manat berilmegini soradylar. Yerli ýaşaýjylar hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini özleriniň üpçünçilik ýagdaýlarynyň yaramazlygyny aýdyp nägilelik bildirýärler. Aşgabatdan baran polisiýa işgärleri we yerli mahkama işgärleri 1-nji sentýabr güni tutsak edilen adamlary günüň ikinji ýarymyny öýlen tutsaklykdan boşatdy. Indi bazara barmaň iň bolmany günlük barmaň diýip polisiýa işgärleri tutsaklykdan boşan adamlara tapşyrypdyr. Biziň habarçymyz 2-nji sentýabr güni bayramalynyň etrap bazaryna ýerden sagat 5:30-dan öýlen 5 içinde polisiýa eşikli we harby eşikli adamlaryň nowbatçylyk edenligini habar berýär. Olar köçäni bekläp bazara barýan adamlary goýýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne habarçymyz günlük çäklendirmelere garamazdan käbir bazar söwdegärleriniň agşam sagat 7-den soň bazara baryp olaryň käbirleriniň giýje sagat 2-çinde bazarda öz haritlaryny satmaga synanşanlygyny habar berýär. 31-nji awgustda Azatlygyň mardak habarçysy geçen hepdeniň dowamyny vilayetyň çägine adyndan 10 bazaryň ýapylanyny habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda hiçlik COVID-19 hadisasynyň hasaby alynmanyny öňe sürýärler. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary Lukmanlara we yerli ýaşaýjylara salgylanyp hususan soňky günlerde Türkmenistanda koronavirus hadisalarynyň we koronavirus bilen bagly ölümleriň hasa ýokurlanýanyny habar berdiler. Türkmenistanda başlanan yol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy bir aýlygynyň çäginde geçen ýyllarda ýaly polisiýa işgärleriniň ony ulug sürüjilerden para alman guralyna öwrümegi bilen birlikde sewitlerde soňky günlerde helakçylikli yol hadisalarynyň has artandygy bellenilýär. Resmi maglumatda tutuş sentýabry öz içine alýan bu döwürde ýurtda ýol hereketiniň asudalygyny we howpsuzlygyny üpçün etmek, şeýlede agyr ýol ulug hadisalarynyň we olaryň netijesinde ýüze çykan helakçylyklaryň öňüni almak maksat edinilýändigi aýdylýar. Emma Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan raýatlar bu mewsumda polisiýanyň ýol gözükçilik gullugynyň işgärleriniň esasan uly ýollary radar bilen urudylýandygyny, gur ilatly sewitleriň köçe ýol düzgünleriniň berje edilişiniň bolsa gözden düşürilýändigini aýdýarlar. 1-nji sentýabrda Lewawyn administrativ merkezi Türkmenabadyň etegindäki zerger etrapçysynyň golaýyndaky ýoluň ugrunda adam pidaly ýol hadisasy boldy. Bir ýeňil ulug beýlik ulugy odup geçsek bolup ýoluň garşy tarapyna çykanda garşylykly gelýän awto ulugy görüp sol wada ulugyny ýoldan gyrasywdy. Ol soňu bilen hereketini ýitirip uly tezlik bilen ýoluň gyrasyndaky beýlik bir ulugy bezirip duran 2 adamy kakdy. Olaryň ikisi hem ýok boldy. Merhumlaryň biri 31 ýaşyndady. Onuň ýzyňda aýaly we bir ýaşly çagat galdy diýip bu wakalary saýat bolan yerli ýaşaýjylaryň biri 3-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi.
Habarçymyz soňky günler Lewapda sular ýaly ýol hadisalarynyň has artandygyny belleýär. Penşenbe güni Türkmenabad Sakar ýolunda garşylykly gelen iki ulug birek bilen çakışdy. 6 ýolagça sol tanda 2 çaga hem şikes etdi. Olar häzir keselhanada agyr ýagdaýda diýip ýol helakçylygyna uçranlaryň biriniň garyndaşy atlandyrylmasyzlyk şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Munyň bilen baglylykda Azatlyň habarçylary bilen söhbetde bolýan raýatlar bir aýlyň dowamında polisiýanyň ýol gözükçilik gullugynyň işgärleriniň aglaby çuly ýollarda tizligi ýokurlandyran sürüjilere awlamak bilen meşguldygyny aýdarlar. Yol polisiýasy degişlilikde hereketi az bolan ýollaryň ugrundaky arçalaryň, diwarlaryň, beýlik uluglaryňdaky arkasynda bukulup, radar bilen tizligi ýokurlandyran raýatlary ele saljak bolýarlar. Saklanan raýatlardan ilki para sorulýar, egerde alyp bilmeseler onda jerime ýazýarlar. Emma Türkmenabadyň köp gatnalan köçelerinde bolsa, gözükçilik öňküsinden hem pesagaşdy. Piyadalaryň ýollardan päsgelçiliksiz geçmek üçin hiç alada edilmeýär. Esasy ýollaryň dowamly çyzyk bilen çäklendirilmegi sebäpli uluglaryň wagtynda aýlawy amal edip bilmeýändigi üçin köçelerde hälisinde dykynlar hem döreýär diýip Türkmenabadlylaryň biri 3 awgustda gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Içeri işler ministrliginiň Lewap vilayaty boýunça bölüminden sol tanda polisiýanyň ýol gözükçilik gullugyndan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak başartmady. Galy bertede Türkmen häkimetleri sol tanda Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi köçe ýol hadiseleri bilen bagly statistik maglumatlary halk köpçüligine aýan etmeýärler. Ýurdun köpçüliklen media terişlerinde köçe ýol helakçylykları barada video reportajlar göýberilmeýär. Sol bir wagtda Türkmen hökümeti bir aýlyň dowamında ýurdun ýollaryndaky ýol hereketiniň kadrlarynyň dogry berje edilişini gözükçiligi ýolly goýýandygyny aýtsa-da, köçeleriň, köprüleriň ýagdaýy, polisiýa işgärleriniň gatnaşmagyndaky alym berim faktlary hakynda gurrun etmeýär. Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçysy soňky 3 ýylyň dowamında Serdar Türkmenbaşy uly ýolunda hiç ýyl awatlaş işleriniň geçirilmeýändigini, ýollaryň ýaramat hili sebäpli helakçylykly ýol hadisalarynyň ýüze çykýandygyny belledi. Ýoluň 310-njy kilometrinden ýagny İskender owasynyň üstünden geçýän 10 kilometr ugry boýunça hiç ýyl asfalt ýok. Uzynsu owasynyň goloýunda hem hälisinde ýol hadisalary bolýar. Ýoluň 400-nji kilometr ýerleri durşuna çataçan we jaýryk. Sürüjiniň täkil ünsi sowulsa ulagyň agdarylma hupy hem bar. Bular düzetmeň deregini bir aýlyň dowamında durly bahanalar bilen diňe sürüjilerden para almak, olara jerime ýazmak bilen çäklenýärler diýip Balkanabadly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Balkan vilayetinin ençeme etrafının döwlet dukanlarında adyk öpçünçlüğü probleması hasta ýitileşýär. Vilayetin käbir etraflaryndaky döwlet dukanlaryna indi 5 ay bäri subsidiýelenen adyk önümleri getirilmeýär. Döwlet dukanlaryndaky adyk yetmezçiliginiň arasynda hususiýetçilerde bahalar barha ýokurlanýar. Bular barada Adatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günwatar vilayetinden habar berýär. Onuň maglumatyna görä vilayetin Hadar, Gumdağ şäherleriniň Mawtumul etrafynyň we Esenul etrafynyň Garadepe şäherçesiniň ýaşaýjylary indi 5 ay bäri towuk buğdy, 3 ay bäri ýağ we 2 ay bäri un paýoklaryny alyp bilmeýärler. Hadaryň ençeme owasynyň Mawtumulynyň Gyzyl, Akkel, Näre we Ýankel daýhan birleşikleriniň ýaşaýjylary un, ýağ meselesini çödüp bermek sorap ençeme gedek etraf häkimligine arz etdiler. Ýöne ýaşaýjylaryň arzdary häzire çendi çözülmeýär diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Sevitin ýaşaýjysy 3-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada agdalan şäherleriň we etraplaryň häkimliklerinden, şeýle-de ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bellesek Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda adyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret imit paýyna girýän önümler subsidiýelenen bahadan satylýar. Bu önümleriň düzümine towuk buğdy, ösümlik ýagy, şeker, un we ýumurtga ýaly haritlar girýär. Bu önümler hususiýetçilerde 2-3 esse gymmat bahadan satylýar. Habarçymyzyň maglumatyna görä agdalan etrapdyr şäherleriň döwlet dukanlaryna adyk önümleri indi ençeme aýlap getirilmeýän mahaly olaryň hususiýetçilerdäki bahalary gün saýyn diýen ýaly ýokurlanýar. Häzirki wagtda 1,5 litr arasalanmadyk paýta ýagynyň bahasy 100-120 manada ýetdi. Onuň döwlet dukanlaryndaky bahasy 19 manada
barabar. Şeýle-de mundan bir näçe hepde odal hususiýetçilerde 1 kilogramy 16 manatdan satylan unyň bahasy 23 manada ýetdi. 1 kilogramy 75 manatdan bahalanan etiň narhy da 100 manada ýokurlandy. Deňiz ýakada ýerleşýän Balkan welaýatynda balyklaryň bahasy hem gymmatlady. Mundan bir näçe hepde odal kilka balygynyň 1 kilogramy 20 manada barabar bolan bolsa, häzir 80 manatdan satylýar. 1 kilogram gara balyk 110 manada, bekre balygy 350 manada ýokurlandy. Balyklaryň bahasy hem deňiz ýakada ýerleşýän sebit üçin gaty gymmat diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä balygyň gymmatlamagyna belli bir derejede häkimetleriň balyk tutmaga garşy girden çäklendirmeleri sebäp bolýar. Diňe ýokary wezipelerde tanşy bar raýatlaryň balyk tutmagyna ruhsat berilýär. Çem gelen adam deňizden balyk tutup bilmeýär diýip Balkanly ýaşaýjy belledi. Habarçymyz welaýaty Gökbakça önümleriniň aglaby böleginiň beýleki sebitlerden getirilýändigine ünsü çekip bularyň bahalarynyň hem ýygyderli gymmatlaýandygyny aýdýar. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan telekeçiler bu gymmatlamanyň sebäplerini pandemiýa zerarly girdilen hereket çäklendirmeleri we munyň bilen bagly ýitileşen para peşkeş meselesi bilen düşündirýärler. Welaýatlaryň arasyndaky howpsuzlyk işgärlerine uly para bermäge mejbur bolýarys. Maddi ziýan çekmejek bolup bahalary ýokurlandyrmaly bolýarys diýip bir telekeçi anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar pandemiýanyň arasynda hassa ýitileşdi. Ýurtda işsizlik giňden ýaýraýan mahaly döwlet dukanlarynda adyk üçünçliginiň ýagdaýy ýygyderli yaramazlaşýar. Hususiýetçilerde bahalar gün saýyn diýenýaly ýokurlanýar. Bu ýagdaýlar has köp maşgalany subsidiýelenen adyk önümlerine garaşly goýýar. Türkmenistanda koronavirus bilen keselleýänler we ondan ölýänler görnetin köpelýän mahaly ýurt raýatlary keselçilikden, adyk ýeter ýetmezçiliginden we gymmat bahalardan başga da derman gytçylygyndan we gymmatçylygyndan hem ejir çekýärler. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary, adyk üçünçligi bilen bagly problemalary boyun almaýarlar. Şeýle-de olar pandemiýanyň ilata ýetirýän täsirleri barada hem mesele gozamaýarlar. Muňa derek häkimetler buğday plan borçnamasynyň dolu ýerine ýetirilendigini ýylyň-ýylyna ölan edip, adyk ýeter ýetmezçiliginiň arasynda daşary döwletlere miweleriň we gök önümleriň eksportyny artdyrýar.